Şeýle-de paýtagtymyzda Türkmenistanyň değişli ministrlikleriniň we pudoklaryň dolanmaş edaralarynyň ýol başlarynyň we Türkiýe Respublikasynyň wise-prezidenti Jevdet Yılmazyň ýol başlygyna ýurdumyza sapar bilen gelen wekilçilikli toparyň gatnaşmaklaryna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet-ara Türkmen-Türk toparynyň 7-nji mejlisi geçirildi. Meclisin başlygyna gatnaşyjylar iki ýurdun ykdysady mümkinçilikleri sebit hemde köp taraply meseleler şeýle-de ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet-ara Türkmen-Türk toparynyň 6-njy mejlisiniň tesbirnamasynyň esasyna kabul edilen iş meýnamasyna göz öňüne tutulan çäreleriň durmuşa geçirilişi bilen tanışdylar. Şu ýerdeki mejlise geçirmäge döredilen mümkinçilik we mäherli kabul edilenlikler üçin hormatly prezidentimize çuňur hoşallyk sözlerini beýan eden Türk wekiliyetiniň ýol başçysy Nowatdaky duşuň netijeleriniň döwlet-ara hyzmatdaşlygy ýymyndan meýlekde giňeltmäge ýardam etjekdigini belledi. Şunun bilen baglykda iki taraplyň hyzmatdaşlygyň dost oganyk düşünüşmek we ýakynan özara gollamak esasyna okunny we işiň ösürlýäni kanagatlanma bilen bellendi. Her iki döwürde köp ugurly Türkmen-Türk hyzmatdaşlygy ähli ugurlarda ýokary derejede ösürilýär. Iki döwlet üçin hem ähmetli bolan sewda ykdysady, maýa goýum, bank işi, energetika, ulag logistika, senagat hemde tehnologiýa, alam bilim, saglyk goraş, medeniýet, syýahatçylyk, daşky uşagy goramak, şäher gurulşyk, owakyjylyk hemde beden terbiýe we sport we beýleki ulgamlary özara gatnaşyklaryň möhüm ugurlarynyň hatarına kesitlendi. Köp asyrly goşnetli goňşuluk gatnaşyklaryna Türkmenistanyň we Türkiýanyň üýtgewsiz ygyrarlyklary beýan edip, toparyň agdalary geljegi uly ähli ugurlarda hyzmatdaşlygy diversifikasyalashdyrmak boýunça anyk ädimleriň bir näçesini bellediler. Notal şeýale Türkmenistany we Türkiýede gurulýan halkara maslahatlary we beýleki forumlara iki ýurdun wekilleriniň gatnaşmaklary özara gatnaşyklaryň giňeldilmegine ýardam eder. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet-ara Türkmen-Türk toparynyň mejlisine gatnaşyjylar şu gezeki duşuň dowamyna kabul edilen çözgütleriň iki dostlukly ýurdun we halklaryň behbitlerine hyzmatdaşlygyň ähli ugurlary boýunça ösdürmegine täze itergi berjekdigini anlamelerdiler. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümet-ara Türkmen-Türk toparynyň 7-nji mejlisiniň çäklerini energetika ulgamyna Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglanyşly meseleleriň giň toplumyna garaly. Hususan taraplar Türkmen tebiği gazyny Türkiýe iýermeň mümkinçiligini aral maslahatlaşdylar. Şunun bilen baglykda Türkmenistanyň tebiği gazy Iranyň üstü bilen Türkiýe iýermek taslamasynyň ähmetini ataldy. Ma'lum bolýar Türkmenistanyň tebiği serişde binýady gadaklanma bildirýän ýurtlary we sebitleri energiýa serişdeleri bilen dogry derejede öpüşün etmäge mümkinçilik berýär. Galkanyş gaz käni ýurdumyň tebiği serişde binýadynyň möhüm bölegidir. Şunun bilen baglykda Türkmen tarapynyň soňky ýyllarda döreden gaz infrastrukturasy Türkmenistana öz tebiği gazyny günmetar ugur boýunça uly meçhurlarda iýermäge giň mümkinçilikler berýär. Beýan edilenlerden ugranyp ýokarda adagdalan taslamanyň geljeginiň ullugy bellendi we şunun bilen baglykda taraplar ýakyn wagtda ugurdaş edaralaryň we kompaniýalaryň ýol başlarynyň derejesine gepleşikler geçirmäge girişmek alalaşdylar. Toparyň mejlisiniň netijeleri boýunça jemleji tesbirnama gol çekildi.